Salam vatandaşlar. Menem şu wagtga bolan bir kanunçylyklar görüp durup bilmedim. Biz uzella tesimiz çykarman ähli çytamlalyk bilen kaýyl bolup gezdik bu ülküne çelli. Indi adamlaryň etinden ötüp sünküne çelli baryp ýetdi. Meniň özümiň käri muallym, ýöne muallim diýen hormatly adamy gutaryp ýitip barýar. Käri bir adamlar muallimler barada ters pikir edýärler. Meselem, muallimler okuwçylara bilim bermeýärler. Ol özleri sowgatsa, okuwçylar sowgatsa etibem çykarýar diýip şeýle pikir öwredýärler. Men şol zatlar eşdenimde özüm muallim bolamsoň gynanýan adamlar ýalňyşýaňyz. Muallimleriň eline geçmeli ähli zatlaryň programasyny taýýarlap berýärler. Sen şondan başga hiç zat geçip bileňok. Meselem, Gözel Şahyl Uybanyň kitaplarını mektep programasyna goşdylar. Onu okuwçylara bilim bermeli diýilen düşünje bilen. O Gözel Şahyl Uybanyň goşgalaryny geçýärsiň welem çagalar näme? Yoldaş muallim şunuň goşgalaryny okamasana itýandakdan böken ýaly diýip aýdýarlar. Özüň ýüzüň gyzarýar şoňa ýöne de mecbur ýagdaýda çagalara başgaça bir düşünje bermeli bolýar. Sebäbi geçmeli programmamyz elimizde. Ýa-da barlygçy gelýän barlygçylaryň hersi biri direktorlukdan kovulan, ýene bir ýerden para alyp kovulan, şol kovulan adamlar gelip muallimler barlamana gelýärler. Ondan görüp oturýarsyň, bilýärsiň şol adamyň kimdigini. Biz nire baryp ýetdik adamlar. Ine şol adamlar gelip muallimlerden kemçilik gözleýär. Emma ýokardan gelýän buýruklaryň eň uly kemçilikdigini olar bilmeýärler. Adamlar ine häzir nähil güllerde düşüp oturarlygymyzy her gaýsyňyz gul bolup işläp börsüňiz. Erterki gün çagalaryňyz barada pikir edip gördüňizmi? Çagalaryňyz erter geljegi nähil gaty özüňize sorag berip gördüňizmi? Ýa-da milletim pikir edip gördüňizmi? Nan atly türkmenlaga da piyada ýerden kowalaýar. Biz şoňa kaýyl bolup gezmelimi? Indi Berdimuhammedow saňa ýüzlenýärin. Seniň geleniňe 15 ýyl boldy. Halkyň başyna geleniňde sen halk meniň bar aladam halkym bolar diýdiň. Emma sen halka näme etdiň? Diňe sen halky pytratdyň. Seniň çagalaryň ýaly, seniň agtyklaryň ýaly her kimiň çagalary ýaşasy gelýär, gowzatlar iýip geýeti gelýär, seniň çagalaryň ýaly gebesi gelýär. Sen şolar barada pikir edip görmediňmi? Erterki günde seniň ýedi puştuňa çelli şol adamlaryň gargynçylygyny siňjekligini sen pikir edip görmediňmi? Indi özüň iýeni öz edeniňi az görüp oglaň ýerine getirjek bolma, biz oňa garşy. Mene maşgalam bilen öňem saňa ses bermedim. Häzirem maşgalam bilen özümem maşgalamam seniň oglaňa hiç ses beremizok. Biz garşy. Ýa-da senem Nazarbaýew ýaly indi ýurduň içinde rebelliýany tudurjak bolýarmy? O da adamlaryň indi sabır käsesi doldy. O da bugün bolmasa erter bolar. Sen indi mundan diýat maskara bolmankaň oglaňa alyp gitseň has gowy bolardy. Ene olam seniň bir adamlara eden ýagşylygyň bolardy. Ýurduň başyna bir kanun bolup geldiň, gelşiň ýalan bir kanunlygyňa da gitmeli bolardyň. Millet saňa garşy. Millet birazajyk gözüňizi açyň halkym, gözüňizi açyň, azajyk aýaga galyň da berip duruň danem Gurban olup Berdimuhammedowyň ogluny togun tiýjine hiç bir zadyna ses bermeň, biz şoňa garşy.